Ýoldaş Türkmenistanyň Gorunmak ministri, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň we hukuk goraýjy edaralarynyň şahsy düzümi, Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň şanyny 25 ýyllyk bayramçylygyny münasibetli geçiriljek. Davaral harby ýerişi nizama durdurly. Davaral harby ýerişiniň serkerdesi Polkovnik Durdiýew.
Hormatly Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaraglyk işleriniň belent serkerde başdy. Türkmenistanyň ýaraglyk işleriniň hukuk goraja edaralarynyň şahsy dilimi, Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň şanly 25 ýyllyk bayramçylygyny nasibetli geçiriljek. Dawaralyk harby berişe taýýar. Hasawat berýär Türkmenistanyň Dowlat Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretary, Goranmak ministri general polkovnik Berdiýew.
Salam, hormatly vatan varosilari.
Karasalanyň şanly 25 ýyllyk bayramçylygy münasibetli Türkmenistanyň döwlet baýrağyny getirin. Nurlu duygulara kanat bağışlar. Görün Türkmen tuğu belende galya. Behişti diyara zinat bağışlar. Sinan Türkmen tuğu belende galya. Asırdısı, pederlerin sedası, baydak boylu gelinlerin edası, eleme yan salıp devlet senası, Sinan Türkmen tuğu belende galya. Parladıp yağların yaşın soğukunun, parladıp köngüllün heyecan oğuzunun, tağzim edin, tuğap kılın buysunun, Sinan Türkmen tuğu belinde galya. Beygeldi garaşsız Türkmenin adın, 25 yıl çeyrek asır binyadım, nurlanırıp şanlı toyun şöhratın, Sinan Türkmen tuğu belende galya. Baydak ağır namısa desem olyanlar. Sinin öpen merdem esker olyanlar. Baydak ömürlere saye salyanlar. Sinan Türkmen tuğu belende galya. Yaşıl tuğlu vatan, bugün hoşumuz, arştan saye salmış devlet kuşumuz,
mizemez boýsonşy milli goşunyň Synan Türkmen tuğy berende galýar. Berent ruhun, yeňişleriň baýdagy, patırdasy yürekleriň aýdymy, dünýä dolup Türkmeniň baş bayramy, Synan, watan tuğy berende galýar. Dayanşım il günüm sözlerine kurban, tuğu düşen nazar gözlerine kurban, tuğ götürüp şahan yollarına uğran, arkadan sarpağız elime dolyar, baydağım berende galýar.
Hormatly Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belent serkerde başdy, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň we hukuk gorajedaralarının şahsy düzüminiň gatnaşmagyna, Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň şanly 25 ýyllyk bayramçylygyny nasip etdi geçirilýän dawraly harby ýürüýüşiň başlanmagyna ursat bermeňizi soraýaryn. Davaralı yürüyüşü başlamağa ruhsat berýär. Mehriban halkım, ediyi vatandaşlar, sizi bakmi taraf Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 25 ýyllyk şany bayram bilen tüý sürekden gutlaýar. Davarany açyk diýip oglan eder.
Türkmenistan'ın prezidenti, Türkmenistan'ın yararlı güçlerinin belen terkerde bastı. Türkmenistan'ın yararlı güçlerinin şahtı dilimi, şu mukaddes gün, halkımızın ömrünü, berkarar vatanımızı sonku demmide çelli, gözümüzün göreceği koruyacaktığı kasam ediyoruz. Yediz Türkmenistan ata vatanım. Kurban olsun sana bu canım tenim. Eğer de men sana tekelçi şek getirdim. Oy menin elim uğradın. Eğer de men sana dil getirdim. Oy menin dilim uğradın. Eğer de men Türkmenistan vatanıma, Türkmenistan'ın prezidentine dönüklük ettim. Oy benim ömrüm kül olsun. Erkin. Önünü. Davaran yürüyüşü. Batalyonlayın. Belirlenen aralıkta Baydakçılar topar günü alanları ne dengleşme sağa adımlar yürü. Hormatly bilen terkerde başlayman. Edil vatandaşlar, hormatly mehmanlar. Şöhratly pederlerimizden mukaddes ruhunun sakavatly Türkmen toprağını bilemeleniye. Mukaddes araştırmamızdan belentten tutulayan 25 yıllık şanlı bayramı. Davaralı har yürüyüşler başlanıyor. Davaralı har yürüyüş, Türkmenistan'ın devlet baydağı. Hem de Türkmenistan'ın yaralı güçlerinin, boşun görünüşlerinin tövüşçü baydaklarından açılıyor. Kadim oğul netinin tarihinin ähli döwürlerine bolşýaly. Biziň ýurdumyzda baydagy mukaddeslik kökmünde garalýar. Biz bugün şöhratly geçmişden röwşen gelçege barýar. Şuňky bagtyar nesil mukaddeslik kökmünde saklanyp galan tuğlardan ruhu güýç we ilham alyp, belinde götürilen tövüşçüň ruh bilen tilimimizden geçýärler. Hormatly mehmanlar, ata-babalarymyzyň Guran döwletleriniň milli ýörelgelerini öz dinatyna beýan edýän tuğlary mirasa sarpa goýmak, watany öwretmek ýolunda döwlet garaşdyrýan 25 ýylynyň şanyna geçirilýär dawaraly har görüşmi edýär. Dawaraly har görüşler Türkmenistanyň Goranmak ministrliginiň ýönetilişdirilen harby mekdepleriniň harby okuwçylary geçýärler. Bu ýaş watançylar
edid watanymyzyň şöhratly geljegidir. Hormatly bilen terkerde başymyzyň parahatly başlangıça tadyrda. Ýaş nesilleri şuňmur watan söýçülük ruhuny terelemek maksady bilen şu ýol ýurdumyzyň Gülmatar tewsirine ýürüteleşdirilen Harby deňiz mektebi döredildi. Harby okuwçylarymyza şöhrat. Milli yaralı güýçlerimizin terkerdelerinden düzülen terkerdeler batalyony dagaraly har ýürüýüş dowam edýärler. Bu jewet gatarlarda öz harby hünerini ustatlary, harby gullukda aýratyn tapawuklanan terkerdeler barýarlar. Türkmen terkerdelerine şöhrat. Edir watanymyzyň deňiz çäkler, de Goriýa terkeziniň howa giňişlerini ygtybarly goraýan harby howa güýçleriniň uçurman terkerdeleri dagaraly har ýürüýüş dowam edýärler. Uçurman terkerdelerine şöhrat. Ýurdumyzyň yaraly güýçlerine edil watanymyza wepalylyk bilen gulluk edýän denan harby gullukçylar bayramçylyk meýdan şamyly edýär. Mukaddes harby borçy wepaly denan harby gullukçylarymyz başlaryny belet tutup dagara ýürüýüşlerini gadam urýarlar. Harby taryk gyýdyryna şöhrat. Türkmen harbynyň gotunyň şöhratly taryhy özüniň başlangyjyny halk gadymlaryndan aýdýar. Bu ýytynçylyk bellenen mezar bolsa, Merdana atalarymyň töweşen däýerleriniň bu türkmen etkerler tarapyndan munasyp dowam edilýänligidir. Anda şol mutadseslerimiz dagaraly har ýürüýüşiň gatarlaryna marýarlar. Türkmen etkerlerine şöhrat. Dagaraly har ýürüýüşiň bayramçylyk gataryny uçurmalar batalyony dowam edýär. Harby uçurlara başlangyçylyk bilen erkedýän harby uçurmalarymyz ýurdumyzyň atman giňişliklerini goraýarlar. Harby uçurmalarymyza şöhrat. Edil watandaşlar, döwlet münweriniň bilen jewet gatarlary bilen harby deňizçilerimiz barýarlar. Türkmen deňizçileriniň şöhratly däwletlerini nasyp dowam etdirýän bu merdana ýigitler döwlet bir kararymyzyň 25 ýyllyk bayramynyň şanyna guýtan şülen gadam urýarlar. Harby deňizçilerine şöhrat. Ýurdumyzyň howa giňişligini goraýan Atman atçylar batalyonynyň harby gullukçylary dagaraly har ýürüýüş dowam edýärler. Olaryň bayramçylyk ýürüýüşleri dagaramyza öz boluşyny berek berýär. Atman atçylar batalyonynyň harby gullukçylaryna şöhrat. Dagaraly har ýürüýüşi ýürüýtmek desant batalyony dowam edýär. Halkyň bedelli Polat erk desantçylar ýurdumyzda geçirilýän harby okuw türgeleşiklerinde töweşçi ustad görkezýärler. Synmat gaýrat desantçylara şöhrat. Döwlet münweriniň bilen deňiz piýada batalyonynyň harby gullukçylary barýarlar. Deňiz çäklerimizi goraýan bu merdana ýigitlerin gollary töweşçi baýdakly harby ýürüýüş görünýär. Bu ýytynçyň goşulanýar. Deňiz piýada batalyonynyň harby gullukçylaryna şöhrat. Baş meýdançadan raýat goranç we halat etiş batalyonynyň harby gullukçylary barýar. Ýüze çykan adatdan daşary hadisalarda tir hereket edýän bu halatgarlar gullukda tutan ýerlik we erçelik görkezýärler. Milli goşulmyň halatgarlaryna şöhrat. Ýurdumyzyň ötýän bir gurupda harby bilimiň hem munasyp orny bar. Türkmenistanyň Milli Hukuklyk Institutyna harby bilim alýan harby taliplarymyz ýürüýüşde owady bilen aýgytlyk gadam urýarlar. Milli Hukuklyk Institutyna harby taliplarına şöhrat. Döwlet araşdyrmamyzyň 25 ýyllyk şanly toýdy.
Türkmenistan'ın terhid institutynyň harby talyplary hem dawaralyny garşylady. Olar töwerçen paýdatlaryň hakkynda goýtan süler. Dawaraly har görüşden geçýärler. Terhidçi talyplary şöhra. Bayramçılık meydançalarından edil vatanımızın mukaddes şäherlerini gorayan Türkmenistan'ın terhid boşunlarının yürüytü maqsatlı bölümlerinin harbi gullukçıları geçýärler. Tepkilli qadam urýan bu terhidçiler dost dogonluk terhidimizin asudulygyny üçin edýärler. Türkmen terhidçilerine şöhra. Döwründe ýolumyzdan şerki asudulygyny üçin etmekde. Edil watanymyzda tertip we kanunçylyk hukuk bunyadyny berkitmekde. İçeri işler ministrliginiň işgärleriniň uly hyzmaty bar. Berqarar watanymyzda wefaly gulluk edýän Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň işgärleri hem-de talyplary mukaddes arasynda 25 ýyllyk şanly toýny ýokary ruh weleklikde toýlaýarlar. Bu talyplar watana wefalyga çagyrýan mukaddes togy alasmanyna parladyp goýtan süler. Harby ýürüş dowam edýärler. İçeri işler ministrliginiň işgärlerini, talyplaryny şöhra, şöhra, şöhra. Başlaymadı. Tidin Türkmenin işi atlı bolsa töri döwletli bolar diyen ajaýyp sözlerimiz. Bakata milli gymmatlyk bolan täsin akal teke bedewlerimize goýýan belet hormat harpagynyň nişanydyr. Watan goraşlarynyň hemişe bedewat bilen bagryp ataşandyr. Bedewat Türkmeniň ýowuny ýollaşy, är ýigidin gardaşy, merk ýigidin sirdaşydyr. Häzir bolsa bayramçylyk ýürüýüşi bilen bedewata atlanan harby gullukçylarymyz geçýärler. Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň we Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň atçylyk bölümçileriniň harby gullukçylary mukaddes arasyndan şanly 25 ýyllyk toýny ajaýyp toý towgady bilen geldiler. Görşüňiz ýaly hormatly mihmanlar, peder berkligini nutk edilýän harby gullukçylarymyz Türkmen bedewleriniň üstünde dawaraly har ýürüýüşi dowam edýärler. Atçylyk bölümleriniň harby gullukçylaryna şöhra. Hormatly bilenterker da başlaymadı. Tez ähli halk tarapyndan Türkmenistanyň prezidentligine saýlanan günüňizden başlap Türkmenistanyň ýaraly güýçlerini ýokary ýol başlygy amal aşyrýan döwrüňizde ýaraly güýçlerimizi we beýleki goşunlaryny has döwrewap derejäge getirmek üçin parasatly harby syýasaty durmuşa geçirip hut özüňiziň başlangyjyny bilen ilkinji gedek Türkmenistanyň ýaraly güýçlerini uzak bökletleýin maksatnamy taýyny ötürmäge türler döwlet maksatnamalary kabul edildi. Bu häzirki wagtda olaryň esasynda harby özgürlükler ötülip amal aşyryp milli goşunymyz ýygyderli kämilleşdirilýär. Edil watandaşlar, hormatly mihmanlar, garaşda Türkmenistanyň harby kuwatynyň gözden geçirişi bolan dawaraly har ýürüýüşiň hatarlary bilen goşunlaryň türli kydymlaryna degişli bolan döwrewap harby tehlikeler geçip başlaýarlar. Birinji kerweniň ýürüýüş hatarynyň öňüne Kambat, Guart hemde aýratyn maksatly ýürüýte bölümler üçin ýetlenen bart kydymly harby atuluklar çekýär. Edil watandaşlar, bu rel goşunlarynyň iň kuwatly harby tehlikalarynyň biri hem tanklardyr. Ha görşüňiz ýaly. Man kydymly agyr ýük çekici atulugyň üstünde kuwatly T-90 SM'de T-72 tanklary ýürüýüş dowam edýär.
Bu kuwatly harby tehnikalar ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň goýly goşunlarynyň esasy urgu toparlardyr. Watan goruslarman bu harby tehnikalarda özleriniň harby taýýarlyklaryny we töweş tärlerini özleşdirýärler. Garaşdyrlyk meýdan şadyryna BMP-3 we BMP-2 däqdimli häzirki zamanyň iň kämil töweş tehnikalary bolan piýada goşunyň töweşçiň maşinalary peýda bolýarlar. Ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň goýly goşunlaryna degişli bu harby tehnikalar geçirilýän harby okuw turganlaşyklerde öňde goýulan töweş wezipesini üstünlikli ýerine ýetirýärler. Anha olar bayramçylyk münörüniň öňünden hatar bolup geçýärler. Olara erketmekde. Bilen harby gullukçylarymyzyň başarlyklaryna ýurdumyzda geçirilýän harby tälim beriş okuw turganlaşyklary aýdym göz ýetirmek bolýar. Hormatly mehmanlar, üstünlükli durmuşa geçirilýän harby özgertmeleriň netijesinde raketa we artilleriýa goşunlarymyz kuwatly tehnikalar bilen üçünedildi. Münwerimiňden artilleriýa goşunlarynyň 2S-1 Gvastika hem-de 2S-3 Akasiya kıtımly öýdi hereket edýän töweş tehnikalary geçýärler. Bu ygtybarly töweş tehnikasy garşydaşyň dolandyrşyny goduly. Sowutly tehnikalaryny we şahsy düzümli hatardan çykarmak üçin ýetlenen. Türkmeniň ýurt goraýan gerçeklerine hormat we şöhret. Mehriban watandaşlar, hormatly mehmanlar, döwlet berkararlygymyzyň 25 ýyllyk bayramynyň şanyny gurulýan dawarly har ýürüş bilen Gurel goşunlarynyň asmana tyçy raketa toplamlary geçip başlaýarlar. Su-24 Şilka, Strela 10, Kup kıdımlı asmana tyçy raketa toplamlary howanyň duruşetlerini, garşydaşyk petlik uçýan uçurlaryny we dikçorlaryny hem-de ganak raketalary ýok etmek üçin ýetlenen. Anha bu döwre tehnikalar man kıdımlı agyr ýük çekici atylyň üstünde bayramçylyk ýürüýüşiniň hataryny berýär. Bu harby tehnikalara erkedýän merdana ýigitlerimde şöhret. Hormatly mehmanlar, dawaraly har ýürüýüşi ikinji ýeňil atuloglar kerwen dowam edýär. Olaryň öňüne bar kıdymly harby atulog çekýär. Bugün Türkmenistanyň ýaraly güýçleri radiostansiýalaryň göterme, hemişelik we atulogda ýerleşdirilen görnüşler bilen ýygyderlik üçin edilýär. Anhatyny mamyňdan Rodešvars kıdymly häzirki zamanyň döwrewap harby ara gatnaşyk enjamlary ýerleşdirilen Land Rover kıdymly tehnikalar geçýärler. Olaryň ýerdinden ýürüýte maksatly toparlar bilen Land Rover kıdymly ýeňil harby atuloglar geçýär. Hormatly bilen terkerde başlaýmaz. Biz watan goraçly hiç daýda hiçbir çekmeli däl. Onuň adygy bol, egneşigi ýyly, tehnikasy ýaragy gurat bolmalydyr diýip bilýär. Häzir dawarda har ýürüş bayramçylyk hatary bilen ilkinji gedek Land Rover atlogyna göçme tuwar atylaýçy toplamlar hem-de Dolphin kıdymly atlogyna meýdan aşganalar geçýär. Harby ýürüýüşi töweş meýdanyna ýeňil ýaralanan harby gullukçylary lukmançylyk nokodyna daşamak hem-de lukmançylyk kömegini bermek üçin ýetlenen Land Rover, Iveco hem-de Dolphin kıdymly lukmançylyk atloglary dowam edýärler. Şu günki dawaraly har ýürüýüşi Karakal kıdymly öýde ýürüýän tanka garşy raket atyjy toplamyň atlogy matlaşýar. Edilýärler. Nimir kıdymly towlanan atlogy ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň düzümine täze kabul edilen kämiýetçilik kadar. Dawaraly har ýürüýüşi ikinji gede gatnaşýan bu döwrewap harby atlogyň üstünde töweş alyp barmak üçin tanka garşy raketalar, taktik uçurlar, minamyotlar hem-de pulemyotlar bar. Bayramçylyk münasibetiyle dawaraly har ýürüýüşde milli ýaraly güýçleriniň düzümindäki kämil töweş tehnikalary bolan Batayar 80A, Batayar 80M hem-de Batayar 80 kıdymly töweşçiň we suwda ýüzüji tehnikalar dowam edýärler.
Davaraly harby ýürüşiň gatarlarlar. Man kızımın atıloň üstünde ýurdumyzyň yaraly güýçleriniň radiasion, kimik we biologik gorunç goşullarynyň şahtyny geçip barýarlar. Olaryň ýürüşini inженер goşullarynyň harby tehnikalar dowam edýär. Man kızımın atıloň üstünde inженер goşullarynyň howpsuzlandyryş toparlary Davaraly geçýärler. Şeýle hem kras kızımın atıloň binýadyna inженер goşullarynyň agyr köprü guruş toplamy bayramçylyk ýürüşini dowam edýär. Mehman vatandaşlar, Davaraly har ýürüşden milli goşunyň halatgarlary, şeýle hem maz kıtymly täsir edici, tuwatly işlerini üpçün edici hemde kimi radiasiýa howpsuzlygyny üpçün edici halat ediş atloglar geçýärler. Hormatly mehmanlar, milli goşumyzyň harby kuwatyny açyp görkezýän Davaraly har ýürüşler, o da açmaklyk uluk kuwatyny ukyýy bolan artilleriýa bölümleriniň harby tehnikaları geçýär. Markatda çekici atyloň üstünde milli goşumyzyň topçulary başlaryny belen tutup barýarlar. Şeýle hem türkmen topçularynyň ezberlik bilen erkedýän D30, D20 tymly gawbisa toplary harby ýürüşle barýarlar. Edi dinleşler. Mustafa Bey we Yasin Bey kıtymly tirkegalýan toplary ýurdumyzyň yaraly güýçleriniň madden jamly binýadyny fotolandyrmaly şeýleler yaralaryň bir görnüşleri. Türkmen topçulary bu kuwatly yaralarda ýokary taýyklyk bilen nişanany hatardan çykarýarlar. Ana bu yaralar siziň öňüňizden Davaraly geçýärler. Bir 20 mm'lik BM-21A Belgrad tümli reaktiv artilleriya topumlary bayramçylygyň baş meydançasynda peýda bolýar. Edilýärler. Harby gotum taryhynda artilleriya yaralarynyň şöhratly ýeňişleri üpçün etmäge goşanlar juda uludur. Goşunyň etaty uruw güýçi bolan artilleriya tehnikalaryndan gatary bilen yaraly güýçlerimiň düzümine täze kabul edilen Tatra erem 70 kıdımlı harby tehnikalar dowam edýärler. Olaryň ýerdinden BM-21 tymly reaktiv artilleriya topumlary gatar bolup geçýär. Edermen we gaýdawsuz ata-babalarymyň şöhratly harby däplerini agry bilen dowam edýän türkmen eskerlerine şöhrat. Boşunyň töwerçem kuýby ilki bilen onuň tehnika taýdan 3-nji bilen ketgilenýär. Döwlet garaşdyrmyň 25 ýylyna başlanan Davaraly har ýürüşler döwrawa kuwatly harby tehnikalar bolan uragan hemde smerç kıtymly reaktiv artilleriya topumlary geçýärler. Hormatly bilenlerge başlaýman. Döwlet bir kararlymyň 25 ýyllyk bayramynyň şanyny gurulýan Davaraly har ýürüşi ýurdumyzyň harby howa güýçleri we howa hüjümünden gorunma goşullarynyň harby tehnikalar dowam edýär. Harby ýürüş bilen man kıtymly atlok binýadyna ýerleşdirilen uçurmansyz uçurlar geçýärler. S-300 uçur nişan toplamy. 600 we S-3A kıtymly köp maktly etlenlik howa şertlerinde uçýan töwerçem uçurmansyz uçurlary. Falko kıtymly uçurmansyz uçury. Şeýle hem La-17 kıtymly uçurmansyz uçurlary baş meydançamyzdan hatar bolup geçýärler.
Hormatly bilen terkerde başlaymaz. Hormatly mehmanlar. Anxatydyň öňünden man kydymly awtulun binýadyna yerleşdirilen dolandyrış bulgamlaryna hemra ara gatnaşygyny üpçül etmek üçin ýetlenen hemra ara gatnaşyk stansiýalary geçýärler. Ýurdumyzyň ýaraly işleriniň ara gatnaşykçylary bu kämil harby tehnikalar bilen üstünlik şertlerde ünnükden ara gatnaşygy üpçün ödýärler. Dawarly har görüşi man kydymly towuklanan awtulun binýadyna yerleşdirilen radio elektron gödäwçilik toplamynyň ýönetilişdirilen harby tehnikalary dowam edýär. Dawarly har görüşle don pen kydymly awtulun binýadyna yerleşdirilen TS 504 kydymly troposfera ara gatnaşyk stansiýalary geçýärler. Hormatly mehmanlar, dawarly har görüşi radio tehnik goşularynyň talşuga kydymly radio elektron ýagdaýy gödäwçiligi toplamy. Hemde YLS 2V, YLS 18 kydymly 3 koordinataly radiolokasiýa stansiýalary dowam edýärler. Harby ýörüşi, asa kydymly atmanatyjy raketa toplamy. Hemde ýurdumyzyň ýaraly işleriniň düzümine täze kabul edilen FM 90 kydymly atmanatyjy raketa toplamy dowam edýär. Milli goşunymyzyň düzümine täze kabul edilen bu atmanatyjy toplam hemde onuň oklaýjy awtulagy ilkinji gedek dawarly har görüşden geçýär. Edildiler. Pichora 2M hemde Pichora 2BM kydymly atmanatyjy raketa toplary dawarly har görüşiň hatarlaryna barýar. Şu ýyl Kadar 2016 harby okuturuluşyny bu atmanatyjy raketa toplaryň töweş gasaby howa giňişligindäki hemde suw nişanalary ýokary taýyk bilen hatardan çykaryp töweşçi ustatyp görkezdiler. Berqarar döwletimiň baýarlyk döwründe iň soňky we iň häzir klaman teknologiýa bilen üpçülen howa hujumyndan boranç bulgamlary ýurdumyzyň ýaraly işleriniň düzümine kabul edilýär. Şolaryň kataryna KS-1A we F-2000 kydymly iň kämil atmanatyjy raketa toplary hem bar. Bu toplar hakyky töweş tälim şertlerinde nişanalary üstünlikli we ýokary taýyk bilen ýok etmek kuýmydygyny aýdyň suwd etdi. Döwlet garaşdyrmynyň 20 ýyllyk bayramynyň hormatyna geçirilýän dawarly har görüşiň hatarlary bilen S-200B kydymly uzak aralyga täsirli atmanatyjy raketa toplary bar ýa. Howa giňişlik bilen merdana goraşlaryna şöhra. Edil watandaşlar, hormatly mehmanlar, berqarar döwletimiň baýarlyk döwrüne hormaty bilen terkerde başlymyň taýyny taýlanmagy netijesinde Türkmenistanyň terket goşunlarynyň maddi enjamlaýyn binýady iýilikderli ýagdaýda döwre başlyrylýar. Dawarly har görüşiň hatarlary bilen Türkmenistanyň döwlet terket gullugynyň harby awtulary geçýärler. Terket goşunlarynyň Toyota Hilux, Cobra, Matra, BMW Survivor kydymly awtulary döwlet terketimiň goragyny terket taşyryklar gatnatmakda, terket bolşulary ýydarlamakda we olaryň odatyny nokatlardy. Ýeňil towlanan tehnikalarny hatardan çykarmak üçin ýetiler. Dünýäniň iň kämil harby tehnikalary we towlu awtulary bolan bu tehnikalar kuwatlygy, tereket tiýlikleri, ýokary geçirçilik bilen tapawlanýar. Hemde döwlet terketimiň ygtybarly goragyny üpçün etmekde netijeli bolanýar. Döwlet garaşdyrmynyň 20 ýyllygynyň hormatyna geçirilýän dawarly har görüşi ýurdumyzyň merdana terketçileri harby gullukda gazanýan üstünlikleri bilen geldiler. Anha Iveka kydymly awtulary ýurdumyzyň terket araçaklaryny goraýan terketçi harby gullukçylar bilen dawara bilen geçýärler. Dost doganlyk terketimiň goraşlaryna şöhra.
Başta vatanımızın harbi ve hukuk koruyucu, Sultanlı İçeri İşler İdaraları, dövrümüzün en kamil teknik terişleri ve enzamlarıyla liderli üpçün edilip, onların maddi enzamlayın bünyadın barka berk ediliyor. Onun düdümleri en kamil harbi atıroğlarıyla dövrüanlaştırılıyor. Şu anki geçirilen davranın harbi yürüyüştü. Türkmenistan'ın İçeri İşler Ministerliğinin BMW Survivor 2, Ford, Chevrolet Captiva, Toyota Tundra, Sierra kısımlı toğunluğunun yengin atıroğları yürüyüş hatarını devam ediyorlar. Bu devrava atıroğlar halkımızın afudalığının ve rahatlarının hukuk ve cemiyetçilik tertibinin üpsün edilmegine ayratin ehmiyetlidir. Hormatly mehmanlar, Garaşlılık meydançasına devam ediyen davaralı harverişle Türkmenistan'ın İçeri İşler Ministerliğinin tigirli desant topar var ya. Hormatly bilen terkerde başlayman. Mehriban vatandaşlar, edilileşler, devlet karşılığımızdan 25 yılının hormatına geçirilen davarılık harverişin şu acayip kurtadığını, İçeri İşler İdaralarının motoluları, yürüyüş hareket bilen 25 yalgını emele getirdiler. Hormatly bilen terkerde başlayman. Edi vatandaşlar, hormatly mehmanlar, baş bayramımızın davaralı har yürüyüşü havada devam ettiriliyor. Mukaddes Garaşlılığımızın 25 yıllık natiyle geçirilen davaralı har yürüyüşü atuda asmanımızın qorosları olan töweşçek dikşorlar davaralandırıyorlar. Devlet Garaşlılığımızın şanlı 25 yıllık toylanılayan baş meydançasına töweşçek dikşorlarımız olalıyorsa. Baydak Türkmen halkının ata-baba tarpalap gelen mukaddesligi. Baydak halkımızın ahırlar oyu başından belinde götüren mukaddesligi. Bu mukaddeslige takdim ediyen Türkmenistan'ın harbi hava güçlerinin harbi uçurmaları Mi-17 kıtımlık sorlarda ata vatanımızın belen toğunu hem de koşunun ikrarnamatı olan yurdumuzun yaralı güçlerinin koşun görünüşlerinin töweşçek baydakları bilen davaralı har yürüyüşün hova giýişir bedeýär. Milli harby uçurmalarymyza şöhra. Yurdumuzun türlü geografik şekillerden geçen devlet terkidimizin qoruğunu hem de barmadı kıyın olan dağlık yerlerde terkit ahuduruna gözevçilik etmek için diyetilen 3 tane
Avgusta 139 kıdımlı dikşolary. Giňden tutulýan garaşsyzlyk bayramynda aýratyn bele berýärler. Terket koşullarının material jamy biniadynyň iň kämil harba tehnikalaryn gadagyny berkidilmegi, boran şäherli harba doktrinamylarynda dost doganlyk terketimizin ýygywarly goragyny üpçül etmäge götürilendir. Milli goşulymyzyň harba kuwatynyň öz boluşyny gözden geçirişine urulan dawaryny har görüşle Türkmenistanyň döwlet terket gollugynyň 3 tany bir teknik kadamydyk şolary geçýärler. Milli harba uçarmalarımda şöhre. Hova giňişligine dowam etdirilýän harby ýürüşler. Terket goşunlarynyň 3 tany Mi-24 typly töwerçeklik şolary geçýärler. Bu töwerçeklik şolar giýje gündüziň dowamynda howanyň durly şertlerine Türkmenistanyň döwlet terketini ygtybarly goramakda, terket galalaryna howadan töwerçek gollaw bermekde aýratyn ähmiýetlidir. Hormatly mehmanlar. Mi-24 typly töwerçeklik şolary goýlar goşunlarynyň bölmeleriniň odatyş güýjüni we olaryň hereketini ýokarlandyrmak üçin edilýär. Häzir siziň oňuňdan Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň harby howa güýçleriniň 3 tany Mi-24 typly töwerçeklik şolary dagaralan geçýärler. Ýurdumyzyň harby doktrinasyna laýykda Türkmenistanyň goranyş kuwatynyň berk biniadynyň döredilendiginiň nyşany bolan bu dikşorlaryň her biri öz töwerçek häýatnamalaryna ýetir. Olaryň bayramçylyk gataryny ýene de Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň harby howa güýçleriniň 4 tany Mi-24 typly töwerçek dikşorlar dowam edýärler. Bu dikşorlaryň her biri ýurdumyzyň howpsuzlygyny, halkymyzyň paragat we asygyda durmuşyny üpçül etmekde munasyp orna ýa bolup, goranyş kuwatyny döwrewap derejede hatda kämilleşdirmek we pultulandyrmak boýunça alınıp barýan uly işleri aýdym ýyla çykarýar. Milli harba uçarmalarynda şöhre. Bugun ýurdumyzyň harby hukuk goraýjy idaralarynyň birlikde Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň hemmaty enjamlaýan biniady beýdiglerle pultulandyrylyp, onuň düzümleri häzirki zamanyň iň kämil uçarlary we dikşorlary bilen üpçün edilýär. Hormatly bilen terker dawaşynyň tagallaty bilen Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň ýanynaky polisiýanyň howa gollugy merkeziniň täze idara binasy hem gurulyp ulanmaga berildi. Häzir harby ýürüşler Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň 2 tane Eurocopter 145 ve 1 tane S-76 kıdımlı dikşorları dagaralan geçýärler. Howada amal asyrlayan harby ýürüşi Türkmenistanyň terket goşunlarynyň Avgusta 109 kıdımly dikşorlary hem de Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Eurocopter 365 kıdımly dikşorlary dowam edýär.
Türkmenistan'ın garaşlılığının 25 yılının hormatını geçirilen davarlı har yürüyüş, koşulların ähli kıdımlarının, soňky yıllarda artan kuwatynyň we taýýarlygynyň görkezli döwürliýär. Hormatly bilenler kerde başlayman. Sizin üstünlük durmuşa geçirýän harby özgürlükleriň çäklaryny, Türkmenistanyň baş raýat goranşy we halat etiş işleri müdürlüğünün tüzümleri häzirki zamanyň en kämil tehnikalardan iýliglerle üçin edilýär. Häzir sizin oňuzdan giýje günüň dowamyna türlü şertlerde tebii we texnogen hadisalar ýüze çykanda gözlük halat etiş işlerini ýerine ýetirmek üçin diýilen iki tane super kume kısımlı köp maksatlı yürüyte halat etişlik soru geçiyor. Onların iyiliğinden ulu ömürlü yükleri ve adamları taşımak, halat etiş ve yanına karşı işler geçirmek için diyelenen bir 17 kısımlı harbi ulu dik soru davra bilen geçiyor. Şeyle hem harbi hava güçlerinin iki tane mi-8 kısımlı köp maksatlı ulu dik soruları karşılık meydançatının hava giyinişlerinden davaralık har görüşü devam ediyorlar. Hormatly bilenler kerde başlayman. Sizin kabul eden harby özgürlükleriniň netijesinde terket koşullarının maddi enzamlayan biniyadynyň tutulandyrylýanynyň aýdyň tuğutnamaty bolan daýman 42 kıdımly ýörüýte uçary, aňtawçylyk uçuşlaryny geçirmek üçin diýilenip, onuň kömegi bilen aňtawçylarynyň dowamyna ýazgy etmek we suraty düşürmek mümkinçiligi bar. Häzir bu uçurlar asman giňişlerine dawarly uçuşyny dowam edýärler. Häzirki wagtda tehnik taýdan üçinçiligine aýratyn özüp berilýän ýurdumyzyň harby howa güýçleri Türkmenistanyň deňiz çäkleriniň we Gowrýer serhediniň howa giňişligini ygtybarly goraýar. Bugünkü uludan tutulýan şany toýumyzda Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň harby howa güýçleriniň 8 tany Su-25 we 8 tany MiG-29 kysymly söwürçek uçurlary döwlet garaşdyrmyň 25 ýylynyň hormatyna 25 ýazgy bilen hova giýişligine öwed boluşdy bedeg berýärler. Milli harby uçurmalarymyza şöhra. An 74 kısımlı harbi ulu soru hova desantlarını düşürmek, düzümünde söwürçen harbi tehnikada ve yarak olan koşunu göçürmek hem de beyleki maksatlar üçün ýetenendir. Ol häzir Belentden tutulýan garaşsyzlyk toýumynyň hova giňişliginden dawara bilen geçýär. Olaryň ýygynyň Su-25 kısımlı söwürçen uçurlar dawaraly har ýörüşi dowam edýärler.
Hormatly bilen terkerde başlayman. Edi diýleşler. Hormatly mihmanlar. 5 tane suw 25 kızım töwerçeň uçurlary. Türlü renkli uşgullar bilen baş meydan şamda oýlaşyp gelýär. Olar bugün hunar ustadlarynyň haty ýokardygyny görkezmegi öýdüňlerini maksat edindiler. Milli goşumyň harby uçurmalaryna şöhra. Hormatly mehmanlar, Türkmenistanyň ýaraly güýçläriniň harby howa güýçläriniň hataryndaky iň kämil we tetkin hem çaltyçýan MiG-29 kızym töwerçeň uçurlary. Türlü öwüşgünler bilen atuda atmanyny edýär. Şeýle kızymdaky uçurda hormatly bilen terkerde başymyzyň hut öýüli çok. Her bir watan gorugusy üçin mertlik we edermenlik beýik nutgatyny görkezdi. Bugünkü uldan tutulýan şany toýmanda hormatly bilen terkerde başymyzyň şahty görületine ýerýän milli harby sormalarymyz tawarly har ýürüşden ustatlyk bilen geçýärler. Hormatly bilen terkerde başymyz. Hormatly mehmanlar. Döwlet münweriniň öňünde Türkmenistanyň Boranmak Ministrliginiň Aýratyn Hormat Garaly Batalyonunyň harby gullukçylary peýda bolýarlar. Olar garaşdyrmanyň şany 25 ýyllyk bayramçylygyny nizam emelleri bilen dawarlandyrýarlar. Hormatly mehmanlar, Türkmen halkynyň taryhynyň başynda hat altyndan towut geýen we hiçde bedewatyna atlanan Oğuzhan Türkmendur. Onuň bize miras galdyran hazinaty 5000 ýyllyk mendilden şuhratçy. Dawramyzyň şükürdadyna Aýratyn Hormat Garaly Batalyonunyň şahty dilmi Türkmen halkynyň netil başly Türkmenistanyň şäherinde ilkinji Türkmen döwletini etaatlandyrjy beýik terkerde we adalatly hökümdar Oğuzhan Türkmeniň şekilini emele getirýärler. Hormatly bilen terkerde başlaýman. Edi diýleşler. Münweriň öňünde Aýratyn Hormat Garaly Batalyonynyň şahty dilmi nizam ýürüşi bilen netillere buýsanç nişany bolup duran garaşdyrlyk binasynyň şekilini emele getirdiler.
Bu haraba bulukçular, Mukaddes garaşdyrmadan şanly bayramçylyklary münazirlik geçirilen dawaraly har ýörüşiň bedegi bolup, her ýylda döwlet garaşdyrmadan ýyl ýalgysyny şekillendirýärler. Hormatly mehmanlar, garaşdyrlyk toýunyň giňden silýän şu ajaýyp bir dadymny, Haýratyn hormat garul batalýonynyň harby gollukçylary baş bayramymyzyň 25 ýylyna bagşlanan ýazgyny şekillendirdiler. Haýratyn hormat garul batalýonynyň harby gollukçylaryna şöhra. Parakatçylygy dünýädäki iň mulu gymmatlyk we derur baýlyk hökmüne garaýan hormatly bilen Terkerde başybyna şöhra. Berqarar watanymyzyň garaşdyrlygynyň 25 ýyllyk natijede geçirilýän dawaraly har ýörüşi, milli ýaraly güýçlerimiziň görüllüli harby orkestr dawralandyrýar. Bugün Türkmen ilim toy-toylaýar. Toýawetde bu bir karar mekany milli goşunyň watan toýuny gotlaýar. Ýanglandyryp gadym. Bagtyar zamanazyny çalýar. 25 ýyl garaşdyrlyk şanyna toýuny ýanglanýar. Balkan joşguny